Gül nogar gül ömrüm täze bir güni yine ýola alyp çykar ädimler. Assalamu aleykum ertirler hayır. Eýne tanışyllar tanış adamlar. Adamlaryň gurrunlar ýürekden täze edilen goňsular hakda, gaýratda çap bolan goşgular hakda, öten akşam göwünleri göteren watanyna eşdilen hoşgalar hakda. Ine de çağalar akşam ýat tutan şygyryn bir-birler aýdyşyp barýa, olar täze ak mektebe tarap, asylga bir rowşan geljege tarap haýdaşyp barýa diýär. Assalamu aleykum mehriban watandaşlar, edi diýilýärler, edi men YouTube kanaly mehriban dinleýijileri, biz siziň hemmäňizi hoş gördük mehribanlar. Elbetde bir näçe mustaqlanmadan dinleýijilerimiň o dosýarlamadan haýyş eden mehmanlaryny her gedek geçilen ýolun täze sanyna hormat bilen çagyrýar, haýyş edip elbetde hem halifalara, mehmanlara da köp sawaltyny aýdýar gepleşiň başynda. Bunym näme geçilen ýolun täze sanyny ýürüýte ýakyn ýol kampaniýamyň ýardam etmeginde ýakyn ýol kampaniýamyň studiýasyna hormat bilen Türkmenistanyň at gazanan artisti Aysultan Kovuzova. Aysultan ýazy Umi adaylarına salamu aleykum. Şükür. Sağlık tamam. Şükür Allah. Gülýal gowy. Söyleme. Olsan özüňizem arma. Bar ol. Tagmany işläp ýörsäňiz. Allah'a şükür. Näde aktyqlar çağalar goýmy? O şu aktyqlar bilen günümizi geçirýip işden gelemizden edildik öýümizin teatr. Söyleme. Dörüjülük näde teatrda näme täzepler bunlar? Dörüjülügem gidip otyr ýurdumyzdaky beýlek teatrlar ýa biziň makmulatynak milli sanly drama teatrlarynyň agdy bir dörüjülük topary bar bilýän bolsa. Şu agdy bir dörüjülük topary bilen diňe öňe diýip halkymyza hyzmat etmek bilen tomaşaçylarymyzyň sag bolsuny almak bilen haýdaşýar, belki göňüllerinden turýandyr diýip ananýan biz ýurdumyzyň watanymyzyň wagtçylarda onsany her çarelerde biz bar. Sağ olsun. Inni halifa bir gepleşiňiň başyna okyp, bir öňüň barada bir bellek geçer, bu tanıştyraýyn, ýa-da dogulnuňy başgalaryňyz barada umumyň gyýtlas kansyny bir durmagam gerek gelýär. Men tilken gepleşlerde göremok. Şoň üçin tidi bir näçe dinleýijilerimiz mustaqlamy aýratynam denanamy haýyş etdiler. Şu Aysultan Kovuzova bir sesi oğudan, ayal özüm oğudan denan oğudan aktrisany näme üçin geçilen ýoly çağıramak diýip. Benim näme bir 5-2-3 ýazan kommentariýany azrak görýänler 30-40 sanrak bolsun diýen. Tuğleme 50'den orak adam size YouTube'da haýyş etdiler. Benim size çakylamy ýolladym, size ýok diýmedim. Sözümizin başynda men size Gonç Alanyza toparym adyndan, awşyle dinleýijiler adyndan, ýakyn ýol kampaniýamynyň adyndan biz size köp sawallar aýdýar. Halifa ýürüýte gitmişiňiň başynda ýakyn ýol kampaniýasy size ýürüýte sowgat taýynlady. Halifazat başyny gowa. Netiýesi Köp sag bolun. Sag bolun. Gatarkaýyn netiýedenden bir döwlet lozumlary berer, içindäki sowgatlar näme ýakyn ýol kampaniýasyna minnetdar, köp sag bolun. Ýakyn ýol kampaniýasyna da öz minnetdarlygymy bildirýän. Gepleşiň başyndan beýgendirdiň owunçsan. Ay bir gowatlar bilen başlamanlar. Ýakyn ýol kampaniýasyny eşitýänmi bir tanışmasy? Bir eşitdim men. Bir gulagma diýýärdi, ýöne dol tanışdyr. Halifa biz şu dişgärlik käme baglara töwdanlar ötmän elimde diýip duranok. Dogry dämi? İş, teatr, syomka, iş soňanak diýär. Dogry. Ýürüýte biz üçin wara çykarlanýar kampaniýa. Oturan ýerinde gerek badyny, awada şeruýetde mysal üçin bärde ardandyrak alary edip, Dubaydan, Türkden, Hataydan, Gatarkaýyn ýürüýte ýakyn ýol kampaniýasy bir telefonyny alyp ýükleýän Google'dan. Belli bolsa. Bir gep dogrusyny da getirip berýär. Borsana. Çağalara daýdar, netip bolsa ýaratar. Geçtirmi? Vay, gowtuny. Odanany. Şu niýeden aldın gurşaşyn? Siz nerede yaşaýansyz?
Şu yerde sizin yanınızda yaşıyor. Komşunuz abi. Komşa? Bilýän gokşudun. Ýakyn ýol bilen zokmy kiňden. Yo iyi görüm. Bilmem ayakını. Men bilem o. Ne yok. Yakın yolla var mı? Oň iş ansada. Ne telefonuňy alýaňyz. Hawa. Şu telefonuňyzda da ýakyn ýoluň programmasyny ýükleýäňiz. Aha. Onuň isleýän harydyňy sargyd etip berýäňiz. Derre uçup getirýär. Dur. Aýtdym ana. Näme şurda? Uşat neme mi? Ha. Şöyle narxları qatık qalan mı ya arzan mı? Ne sopraçon? Ýok, amatlyca. Arzan mı? Amatlyca. Bahalarym ýüzüne ýadylgyja dur. Kımmat bolmasa böyle arzan bolsa böyle arzançık olur. Bana bak ana. Ana bak. Ana bolly. Assalamu alaikum. Ve aleykümselam. Asıl dede tanıdın mı? Hapiste öyle gelip durdu. Hobiya değil asıl dede. Daha yaşlı kokmuyor mu? Salam. Öyle. Sarığa yüklemeden getirdik. İyiyem mi? Ay biz aslında 2 saat bundan geldik. Vay. İyi şey olacağını geziyor. Asıl dede bir arağıda davalar çövülüyense karıştık adasında. Ha şeyle mi? Asırda da orça men diýdi mi? Hawa. Sargyd edýäňiz derre uçup getirýärler dip. Ine? Adı neymişsin? Ýakyn ýol. Yakın yol. Doğrudanım yakın yol ha. 3-4 sargıt etti, bize yetti. İşim bitti. İşin bitti. Ha yakın yol. Yakın yol. Daş yolları yakın eder. Şimdi hadi beyan kıdiysim var bir öğürmün vardı bir nutak geçeydiniz. Neticede doğruluğunuz, maskalarınız, sağaçıklarınız vardı. Men Gonşan 1965-nji ýylyň 3-nji ýanwaryna Gäwers owasyna, Gäwers daýhan birleşigi häzir. Eneden ogullum. Ahal welaýatynyň Akbuğday Trabzon gidiyor. 60 yaş. 60 yaş. İzin bile değil kelime. Ne? Geçen yıl 60 yaşadım. Tuğla. Häzir 61-iň içinde. Can tavır. Birinji may kalhozda o wagt. Gäwers owasy. Şo ýerde eneden ogullum, şo ýerde okudum, bilim aldım. 10-njy sınıfa çenni. 10-njy sınıfy tamamlap men kalhozda 5 ýylda zähmet çekdim. Oňşan men kalhozçy gydym men. Seylem kalhozçy gıylar işirişe geçen. Ekrançılık bilen. Ekrançılık. Üzüm ýygdym, soğan, hyýar, pomidor, kelem. Owa durmuşsan. Owa durmuşy kalhoz meýdanyna gyýdylar bilen 5 ýylda zähmet çekdim. Şo ýerde de şo wagt şo biziň medeni döýümizde klubumyzda bir çetki kalhozdan bir gelin işe geldi. Ondan işe geldi de şonu giýişlik kurjoga çagyrýan idi. Kimin aýdym aýdyp gelýär, kimin tans edip gelýär, mala gelmeli, bar bermeli kluba diýip habar geldi. Bizim kalhoz işinden soň giýişlik boşaýarsa, ýuwunup ardanyp öýe baramsyň, ýör kluba gidip görelli diýip menem aýdym bilýän para. Aýdym aýdýadym şo. Şo wagt aýdym aýdýan ekenimde. Aýdym bilýän menem alaýyn işden soň gatnaşjak diýip bu gelene aty sahyp Jemalle, Mehmet Oradowa. Ondan bilen bar. Gowsetin mara diýdi. Görýändir onu sahypçy bada. Görýän bolsunna. Gowsetin mara kenidi aý sultan madyň howa diýdim. Geldi men meden aňmalym tehnikuna okup çekip berýärdi. Hawa öýde şey diýýär senem diýdi. Menem. Way men diýdim men kalhozda işläp berýärm men ýöne gidesim gelýär meni. Hiçem kakama Lukman edip gelýär diýdim. Men diýdim goý bererlim habar gitsen bolýarmy? Bir neme diýen men egzamenden geçermi kämano? Hiçem kakam bar diýdim özüm soraşaýyn diýdi. Neme özüm diýdi gaýbany okars diýdi. Enni de nem etmedi de o zawasy ni diýetdi. Ejem kakam ýanyna gelläbi bile. Gyýdyňyň diýdi şeýle hin talanty bar eken daýda diýdi. Goý beräň diýdi. Kakamam ýyl ýaşaly, hormatly ýaşaly şo wagtlar o hajaga diýdi. Anna ýar Hudaýarow diýdiler kalhozyň kähudasy. Ejem öý hojalykçy denanny. Soň kakam pikirlenip oturtdy. Oğlum diýetler, bar gyýdylaryna oğlum diýen adam şol, men kakam. Gyýdym diýip adım tutanokdy, diňe oğlum. Oğlum başararmyň diýdi. Şu azaryny ýetirmen, okap alyp çykaryn kaka diýdiň, özüňem diýdi, abraýyň bilen, akylyň bilen diýdi, hereket edip, agaňam artist adam diýdi. Nur Muhammed Keşikow, Türkmenistanyň halk artisti. professor hawa. Ondan neme
Oňa düýdürelmi diýdi. Menem düýdürme hak çekiniýänne. Düýdürmäi da hak edin. O men fiýne zak bolar diýdim. Bir toparda sorar diýdim. Men diýdim gönü. Baraýyn diýdim tehnikuma egzamenden geçdeme, geçsen geçmedimem gelerim hak edin. Diýdim seni. Men diýdi oglum diýdi Lukman etjekdim de bolar. Ay borda diýdi. Ona muň diýdi. Lekin bar adaý diýdi. Taklamaýyn aýdym diýe tante diýe artistliga da diýdi bir hili. Höwes bar diýdi. Ýanky gelin. Bar diýdi kakamam, hani özüň başaryp çykýan bolsaň diýip. Şeýdip gidip birinji sınıpdan geçip geldim birinjem. Şol Ata Nurmamedov, Artyk Sylapow, Özgür Dugaraýew. Onsoň ýene bir kısan mugullimler bardy. Bular synagymyzda sapakdan egzamin aldylar. Menem şo wagt bir basny aýtdym, goşgy aýtdym, bulara aýtyp berdim de bara. Sen neydi ağay saçıngam öňde diýdi türkmen gaýda keniň özüňem sen neydi owadan gelip diýdi Artyk Sylapow maňa neme diýdi. O adam näme ýaş. Hawa. Owadan. Meni begre. No, toýalam saçyny zadryp ha. İkisat saçym öňümde o begresli daşyndan begres doňly. Men neydim sen neydi okarsaňmy diýdi. Sen neydi günne gatnamaly diýdi bir artist bolup çykyş etmeli. Şo zatlary sen etjekmi diýdi. Menem etjek diýdim. Bep diýdi bu. Gaty dogumla görne onu näme? Ýene bir neme sorak berdiler maňa. Bir zatçyk oýnak görköz diýdiler şo basnýaçynyň menem tilki boldummy, towşan boldummy? Ondan beri taýýarlygam ýok. Şeýit Mehmetdimde geçtim dedi ertirem bir günem dedi tarihtandır dedi. Tarihtan neme var dedi sina var. Hana geçtim yine üçüncüm Rus dilinden. Şeyittim de üçüncünüm geçtim de Gonşan. Geçtim. Nesibe de. Hawa nesibe. Sonra okuy şeydi gaýbana oturdum men. Oku zavodçyny oturdum. Oturam sonra okuw taramdan meni o ýerde geldi garajaýç şo tehnikumyň direktory iň soňky işimiz diploma işimiz towşan esen manyň senin ýyşynda spektaklyny bilýän oleserme. Hawa şol eserde men Haja Dece diýen garraýalyň keşfini ýerine ilk maňa şol gereýine gahrmanyň keşfini berdiler dünýäge ödelim. Berdiler bolun neme ýaş gyzlar şo ýanky föýgül futbol oýnamaly. Ondan bir daha şowuzly kursaşydyma da ýanky garry enen keşfini berdiler bolun. Bulun molum gaharny getirýär Mamajanyň. Beýdi bar Ata Nurmamedowsem kelletin tutuwatyr bol menem Mamajan şeýdiden ustaýda şeýdiden diýip oňa aýtyp neme tutuwatyr bol. Hudaýar wa sen geçdidi. Şoň sözlerini almaňan okap berdi. Menem muny bir garraýal bolmanam bu görüp nemedendir ne ýankyň obrazyň içine girip barýan bir hili igraboy bolup barýar da ýakda gereýine gyp dünýä göderilen. Sen alýan diýdi. Sen şoň dol taýyny görýän. Bu keşfem şowly çykdy. Hem neme tehnikumyň direktory mehmanlar geldiler, gazetden geldiler. Gördüler, gazete ýazdylar. Onu meni ýanyna çagyrdy direktor. Geldi garajaýç. Pahyr. Aýsartan Hudaýar wa diýdi seni işiňden aňry hat bilen nedi. Neme diýär meni işimden ýanym edil şo wagtlar men kalgoz işläp ýördüm diýdim ha. Şo wagt kalgoz başlyk täzelerinde de kalgoza aýlanmaly gelýär-de gyzlaň içine işläp ýörenler arman gyzlar diýip başlyk täzelenipdir. Näme arzyňyz bolsa aýtmaly diýse menem mara geçiň oňa ýaýar bol. Ýollaş başlyk bizim hem aýdymyz gelýär, tanys edesimiz gelýär. Bir klubumyzdan, gow klubumyzda gyşky medeniyetden işlemen ýatyr içinde bir işler ýalyp berýän şol zat diýip ahkyar kurtaranyl diýdim. Men şeý diýdim. Şo gyz akşam bir gadirmiz aýdypdyrlar bayrama garajaýça. Şo gurlan gyz kimem bolsa akşam problemiýa partiýany ýygnak bolýar şo alyp gel mana. Getiripdirler meni. Uy menem çekinip kakamam näme gurladyň oglum diýär bayrama garajaýça. Gyzyň alyp akşam ýygnaga geldi dedi. Men şeý diýdim, gaka diýdim. Oglum näme diýsek kädip. Bardy golun meni ýer şahlamalar fermasyna müdür etip goýmalýar meni. Sotaýda. Sen o okuw gutardyňyz. Men okuw gutarmakam etek men mun bara. Saňa bu zatlar aýtman kalgoz işler girmäkam bolup oturan zatlar. Ondan men dedim
Bu nähil menden idim ferma müdürü var. Satmalar müdürü. Şoňçu durşuna gelin gyzydy. Hem bärde meden ödüýüne ýetişersiň. Bir sığırdat bolýan. Şo näme diýdi sen diýdi? Har sumka çalyp diýdi. Neme dersin diýip orunmataram marta şo aýda. Aýdyrtan niýdi gaýtam gowa har sumka çynk edip maňa har sumka da gerek gel. Har sumka modadymy? Bu şowat modadyr da şowat. Men diýdim ýer sakly mallar fermasyna. Menden dedim ferma müdürü bolmak haqqa men beýtmäýin dedim. Gatkan ýalbardym. Oglum dedi kalgoz ýol başlanam bildiren soň. İşler finans dedi. Finansdym 6 aýlap işläp ýöründäňdan giýse 3-de gitmelen haqqa ödek gelýärdi. Ondan gidip kalgoz şolny tagym çygylar bilen işläp başladym. Bir günem ondan gaziýede men suratym çykarypdyrlarda raykomyň sekretary, 3-nji sekretary Nurgul Hacıýewna diýip ayal maşgala ferma aýlanmana gelýär. Onu bu çagal gyzamy ýaşadyk, ne ferma müdürimiz diýdi başlyk bol. Sizin diýdi, näme işläp ýörsiňiz diýdi. Sen medeniýet barda ormasaňmamy diýdi. Olam ýok diýdi, men täze geçdim hemmeden inne saýla. Bu ferma müdürü diýdi, ne gözel gyz diýdi, bu ýaşadyk diýdi. Geçir medeniýet barda ormasaň bolsun diýdi. Halkoň medeniýet barada gornatarna berildiler. Şoň kriýjek problemalar. Sogor fermeder görmedin. Howa. Bey, gadak. Howa, şonnon inne ýollamadan bilen görür ýallaly olsa. Owa, şo wagtlar onuň okuwam ente gutarmagy ýene bir ýylla bardy. Iş neme okap ýörün bolen onuň raýona ýygnaga çagyrdylar da bir gerek suçun gyýtgyç gaýdaýyn. Şondaýdan radiodan Anna Tifti bir alparçı vardı. Nargılç. Anna Tifti da familya. Familya anlattı. Howa. Neme mağa sen idi partiyny gyýdy kenin özüm medeniýet barda ornatar sen idi. O kalkolyňyz barada diýdi, gürle diýdi. Radioda. O radiodan raýkomdan atdan men ursadarlym diýdi. Menem Uygurlasan bolýan dedim. Biziň dedim gara ýol çekip berjek dedim. Raispalkomam, raykomam näçe söz berdiler. Gara ýolum çekilenok, hiç adam edilenok biziň kalkymyz ören ýyza bar ýa-da dip men. Radioda. O radioda. Näçinji ýyllarda? Gitti radioda. Näçinji? Aýkyňda näçinji ýyllardyr da? Näçe da. Şu radioda gitti bol meni. Ertesun seni kakama aýdypdyr başlyk. Raykomyň ikinji sekretar çagyrýar. Eýem Nurgul Hacıýewna diýen şo meni işe aldyran aýrylypdyr ogul we Gulýewna diýip başga bir raykomyň ikinji sekretar dogumlaýar. Ana Aý Sultan girdi diýdi. Ýeköýde turist ormasyna udýün zat. Menem girdim. Näme owadan gurlap dur raykomyň işgärler owadan gurlap hiç iş eden oklar diýip oňaldak gurlanana radioda diýdi. Gönmel ona emetdim diýdi. Menem şey diýdiler da diýdim, mena gara ýoluň adam çekip berýär diýip. Neme kamsamol goramasynyň bardylar meni ýynakda. Şonlara da aýtdym, olaram bolýar diýdiler de hiç edilen zat bolmandan. Şeydi gurlaýyn diýip. O wagtda bolen. Ennekle beýtme diýdi. Beýtip gönmel gurlanana owadan gurlap işeden aklar diýip. Hana üstümiz biziň gupurdetdiňä diýdi. Käýin çeltdir olara. Oblast nemesinden şo wagtlar oblast raykom raýonyky diýdi bolsa. Ay şey dip işläp ýörün bolen berde de towşan eteni baň senin ýyşgyndaky eserini enne diploma edip tapşyrdyk. Tapşyrdyk ol şo wagtdan bu tordy hem spektaklda gutordy bolen geldi garajaýt çykdy gutlady ýokarykda. Hemme bar kaňy diýdi näçe teknikum näçe kurs okuwçylar bar, malumlar bar bolen. Aý Sultan Kowswa diýdi sizi nemetsek diýdi. Size diýdi haty berip kalkoz başlaňyda sen ne düştaýda iş al galjak sen basarly ýatan zehine keniňe diýdi maňa. Teknikumda halk teatrynyň rejissöri edip sana iş teklip etjek diýdi. Menem waý diýip bir hili nemetdi içimden begendim de gowançdan. Ay, semnäme? Şo tak men edim. Vay Allah neme kalımda ýürekde arzulam hasyl bolup barýar. Ýene de şo wagt kakam näme diýerkä diýenler. Ýene kakadan zorama diýen maskalada, maskala. Kakam ýoksam aşgabatda enemler ýaşaýar, şolardan gatnap işlerini beýän kellemde çödüp bolar. Taýinladyn ha. Onu haty berdiler o taýda da Kara Saparow diýip başlama
Son o garasa parıştı pakir. Şo başlıkta yanı deydi yollar qara yollap. Bir musur talaşgalar yola koyup aysortan yollamız qara yol bolly. Innem deydi. Gitverecek mi deydi. Pakir qıynanny. Başlığımız. Sana ak yol arzu ediyen gıydım deydi. Yolun ak olsun arzulan hasıl olsun. Uyuyorası gelen okwalı sen göreceğin önünde bir kalkıvalın içine sen dank taklamayın deydi. Benim qıynanıp gözüm boqurdağımda oldu. Onun kakana döydüm aytanırın deydi. Görüyorsun sen saklamasın deydi. Sen zekinin kursoğunda çüyremesin, qarramasın. Git qıydım yolun ak olsun deyip bir men şeydip hormat davara bilen uğradı. Uğradı. Onu şu yerde işledim. Karataytlıyım. Adın Ahmet Anamın Teknikum'dan halık tiyatrının rejissörü vazifesine rahmet çekiyor kemem. Durmasın kadı kanuni tebiqatın buyruğu şu Türküs kovgusuva qabat geldim. Ne qabattasın Türküs qaqavlar? Türküs qaqan şu yerde o şunu qoyadılar olar. O günlük qoyandı. O şovatlar olin. Şu mağa meni finlap görünmüşsün şu. Olam şeharim niyeceğim. Terbette qattı. Doğumlu mu? Bir doğumlu. Ödem şu teknikumun içinin bir kamsorgu kenne şu var. Kamsorg deyip neme var da. Şu bir bela ayal var. Şu doğru cümle ne düşünüyor? O dönme ne vardı? Şu var ha. Şu ırıptır da. Şu ne adı var annem bilemek mene. Atan urmetsin yanına. Benim şu barlıq işleri, nemeleri, barlıqlar var da şolar indudalın tapaklar şondan maslahat alayın rahat deyip giyremde bu oğlanım otur da. Türküska. Hava. Qası bitişik oğudan oğlan mal otur da. Tatsı ötkün mü var? Tatsı kuduruya var dey. Hava möcük yarakol. Oğlum şeydi mağa teretti. Benim şoğa teretip durun ne bileyim onun neme. Da, senin gözünü görmüyor ya, ay bir bakcan yer var, duran duramadı. Ay bilemem, cimim batsan bir baloglanıma görmüyor. Bizde belli geçede Türk sağı dedi kim deyip durma, mehribanlar, Türk Kovuz, oğlum bir halife, artistlerden biri, bir neçeli Türkmenistan Alpartanadan belli drama tiyatrında da bir neçeli işler çıkıyor. Tu tiyatr dövrem işler, kino stüdyoda ömür kervanı köp seriyeli film vardır. Şu filmde de ne şey bile işleştik. Ustad ağamı, Türkçe canlıda vardı. Oğlum şeydi, ay bağıydın bana gün yetmez deyip durar. Türkçe mi? Hava, bağıydın mollum aydıp duran. Ata Nur Mehmet Spildan bana söyledi yaram. Şöyle oğlum bir hilden. Şu aytordan zannedi. Sana bir zat aytsak olanıydı, bir qıynan vaat etmediydi. Nemet qat görmedenniydi, o vasata gıydı. Öne özüňe dogumlyk edýdi, sen özüň çözüp bilen. Meselen diýdi bu. Neme, şol oglan saňa gowy beripdir diýdi. Menem şey diýdim göni, onsan meni artist edip şol işimde işletsek mi diýdim göni. Şowat. Konsert goýdum da. İşleter diýdi, sebebi özüm oň diýdi. Biziň diýdi, gow ustad okuçymy da diýdi, yaman atliçny diýdi nemeden. O diýdi geljekde özüniň pikir nemeler bar, kino studiýada işläýsem, artist bolaýsam diýdi. Onu näme diýdi neme? Gurlaşay diýdi, şol oglan ýanyňa barar bolyn diýdi. Näçin zildi? Bulan barasa. Way şu näçin zildiýän ol şu ýyllar düşündüm, böyle gidiversin. Kelle ağır bilen marşa yıllar ýaty. Yani Sebebi diýdarsan 92-nji ýylda dünýä indi-de. Oğlum 90 ýyldır da. Neme-de şol 90'lar. 91-nji ýylda toý etdik-de. Onda ol nemedi. Onun men barıp kakam bilen gurlaşaýyn diýdim men. Ýene? Ýene. Ejem bilen kakam, ilki bilen kakam bilen men erke oğlan bile otur gurlaşýar da gonsan kakam bilen. Şonýal otur oğlum. Kaka şonýal menden gitsedi. Maýaçygy menden ýer durmuşa çykdy. Sebebi onu biriniň ulaglyna sorak geldiler. Ejemem öňünde gyýz barka men gyýz durmuşa çykarjak geldi. Menem onu kakam ýanyna girip kaka ejem şey diýip otur bir diýdim. Sorak gelip durup gyýz çagalaňam gowuna şonýal diýdim. Ejemem narda bolup otur öňünde gyýz bar diýip men neme diýip bolup
Kaka men idim, işlep görünüydüm entek. Onu. Baktaçılı ber. Ecene ay kotolong saçağın boş koy vermesin nitte. Kakam. Onun şeydi cigimi çıkardık koyun ecem bana neme dedi. Kaya kudalık ettin mi dedi bir hil ecem sen kıyınan ne. Vahay. Sonra kaya kudalık ettin o dedi. Kıydım dedi. Benim ecem sen kıyınan mı dedi. Ben iyili oramda hala moktum. Ulusa diyor kakısını çıkarayanlar nitte. Eyvah Türkmençilikte. O Türkmençilikte benim ece men entek dedim Moskva hukmede hiyalimde var dedim ballı kakam buğuna dedim şu nur kesgene mi dedim. Ha ballı kaka diyene kelime. Ballı kakam o. Men dedim sonra görsem ay borra dedi nemesen etver dedim. Ecemcan bir hil nemetti. Son açılsıp nemeti ve mutlu olan sonra durmuşa çıkardık. Sonra benim bunu ayttım Ata Nur Mehmet için diyenni. Kaka dedim şol bir bar olan dedim okuda Mollumam qow tanayan qow adamlar dedim ağırlar nirel oğlum dedi. Kaka onu arka maslahatlaşan. Bir hayran alana birinci kere qabatlaşan. Bolya oğlum dedi. Sen bilen neydi düşünüp dedi bile işleşip sen şu arzu maksatlan hemmetinin hasıl bolacağına goýaby geçýän dämi dedim bana. Menim oğlan oýadam şulugurdan dedim ondan kakam şeýle bir häzir bu gatkul kunç bolmamak bir zat aýtsak. Ay. Ya bu gepes film yolu, geçen yolu. Kakam şey dedi. Enetini atta kılana men. Karınım oğlum dedi. Senden bir da sorayına dedim bana. Men hat bir doğumlu bir neme görýärdi. Oğlum dedi. Bu öňürtü özüň oğlana bir zat dedim. Men oğlanyň özüňe bir zat. Laqatdymy dedi. Onu Şunja oralam aýdyp beremde de gülşýärdiler. Bäwül gerek daga. Kakacan dedim. Men hiç zat demedim dedim. Özü deyip molluma deyipdir dedim. Men molluma deyipdir dedim. Deyip kakama mirgirdi. Ondan oğlum bir adam eken görýärm sagatda maslahatlaşyp. O maslahatlaşyp. Ondan soň şeydi godaçylyga geldiler. Menim durmuşa çykdym. Özüm öňümde de şert goýdum. Men dedim 3 çağaňa enes bolmaly dedim özüm. Olsan. Şu çağalamam dedim. Oku yaşına yetýänçe men işlemellälim. Öýden çykmallälim. Toy edemiz değil mi? Toy edem de. Näçe 4'te, näçe 2'de? Şonu bilmedim näme üçin onu. Şonu özüm bilemek da. İki oğlum bir gyýdym bolmaly dedim. Toy edem de. Özüm şu gaýyn öýme men hyzmatymy görkezmeli. Alanmadan Türkmen gelin var biz. Artist bundan ömür men diýdirmellerdim. Moşa men separatörler käň okuýardym onuň. Şo taýda men kitap goýardym da. Ondan men dedim şol gaýnymlara men gowy yaranmaly, hoçalykçy gow gelin bolmaly. Bu nerden alyp diýmeler şo çağalam okuýasyna ýetenden soň öz kärym dowam etmeliyim. Goýdum plan. Şo plany goýdum. Kynçylykly geçenem ýollar boldy, kynçylygym boldy ol karalarda. Yani hem adamın durmuşu öz işleyişine göre sadıqrarlarla elbette işlen sağdan sal verer el goňşan. Şeýle kynçylykly ýagdaýlar bolup geçdi. Ýöne çağalam okuýasyna ýetenden soň gaýnanama daýda dedim men işlesem bolýarmy dedim. Didar mektebe duran. Didar mektebe gidip ol iksem indi mektep ýaşynyň bir ýyl öňän çağlar bagna gatnap berýän insan bilen döwletjan. Onu işleber diýdi gaýnym. Näme diýdi, näme işlemen diýdi. 92-nji ýyl bolýardy. Didar 92 mi? Didar 92. 92 orta 99-njy ýyl bolýardy başda wagtlar iş. Ondan soň men näme diýdim? Men diýdim, "Änewde şu medeniýet öýü bar. Bu intersarlı dramada açılanoktu da. Men dedim birden teatra girmeni onun medenamolum teknikumum soň nemetdi. Teknikum ütgödi ol institut bilen ilk biriktirdiler. Soňga institut bilen men dedim änewde medeniýet öýüne gatnap dedim işläýin dedim. Şo taýda işläýin. Şo taýda işläýin. Bally kakamy işleýär şo taýda. Şo taýda işledim men. Bir 3 ýyl işledim şu Mahtumul Fadlı drama teatr açılýança. Şo taýda. Şo taýda gatnap Türkesem işe bardy şo tak.
Olamaz. Yani hawa men hünermene de ballar soňam şo taýda Akbuğday Tramynyň halk döredijil goýunyň direktor etdiler meni. Fark görýän. Hawa şo taýda bir salam işledim de soňam bu neme açyldy bolmaktym telewizorda görüp oturna ýaýlymda. Açyldy. Sen hawa nemeni görüp oturna açylanda şowa maktym ol salda drama teatry Saýat Kan edip dur. Kadiraga neresede Kadira Tabaýew. getirdiler Kadira Tabaýew. Bir görüp oturna öňünden aýrylasym gelen wagtda men dedim vay aýtmaň oğuryan menim şu oýun aýdam. Ana. Bally kakam ýanyna gitdim göni. Herkese aýtdym, kakama aýtdym pagyr. Kakam canım. Bally kakam ýanyna bar gönüdi. Bardym olun olum. Edil häzir ýör şu wagt barar. Kadira Tabaýew ýanyna dip meni alyp geldi. Normal. Hawa normal. Gelse kabinette ýeködeken gürleşdiler zat etdiler bolin. Neme diýdi maňa? Harman näli nädersiň diýdi maňa. O wagt men mara ýaňy çagalardan sapanyp hordum bir gelşikizägi neme boldum, gelin boldum hor. Bir sapatymam bir hili qara neme ýalsak bol, qara çoğulam bir sapatym menem diýdim, men şu sapatym bilen harman näliň oýnap bilmem, Kadiraga diýdim. Bolin maňa aýtdyr görkedi şo taýda bir kuplet aýdyp. Bolin sesiňem gowy kenidi. Hem şunu oýnap bilmersiň, men şeýle ýandyr diýip nemetdim dersin. O oýnar näme derin. Diýdirsek boldum kamağa men diýdim, harman näliň men oýnap bilmen diýdim. Nerp bolar. Ya o wagtyň tejribe ýa-ni ýokda. Ýokda tejribe men harman näliň halk aýdymlar aýdyp içine menden bir harman näli bolmy diýen men onu kitaby okansaň bilýän. Nähili gelşikli nähili neme denan bolmaly. İşe alarsıydı. Sina görürsüydü. Etme oğlan sen oynayıp spektakl koyup gördü. Häzir diýdi, Nazan berdi deyip bir teatrdan bir gelini getirip işletip ýörsel oňa da adar berip durlar. Sen şu rol alyp maňa gön pesany berdi. Bu ansan şol rol berdi. Şo wagt spektakl. Hawa. Pahyr soňam hürlükkä hemrada da ataga atalawç. Maňa has keniden keşfinden anny bir gykylykçy kenid nemen hürda pranyň kenidiniň. Şol ilkinji rollum boldy, ilkinji kesplem boldy. Şolar şonu Kadiraga Pahyram Atabaýew bardy. Şondan soň ýene bir oýuny gözeňine tutup ýörkä, ola Pahyr boldy da Kadiraga zamak bir wagt gitdi. Soň şeýdip o teatryň içine men film gidip berdim onsa. 2002-nji ýylda. 2001-nji ýylda ýygnaýalar şo topar. Menem 2002-nji ýylda barýan. Onu açylşyna diýerler, şo açylşyna da men şo taýda hor bir ince ýöne şol kitap okuýardym. Şo kitaplardan bölek özüme monologlar alyp şunu okasam bolarmy diýip ataga diňlediydim. Ondan satiralarda çykyş edip uğradym-da. Bir gede bir monolog okap berdim bolin. Ataga neme diýdi onu ertesi gün şo monolog neme aýtyp beren nädir? Ata ýene barada diýdi. Bolýa, bir garaşy. Neme şey diýdi, sen diýdi Aýdoltan gaýdyp degişmäň arasyna görünme diýdi maňa. Hawa. Sen diýdi agramly agşam efirde gördüm diýdi. Sen diýdi aýdan monologuny diýdi. Şoň ýaly zatlar bilen sen diýdi işler diýdi, özüňde işlediydi. Şoň ýaly agramly zatlara ýakyn etdi. Degişme de oýna ber arasyna sen artist diýdi ýöne kendi degişme ýakyn etme diýdi. Ýoksam iki bolup artistler bilen gysgaçyk sahnalarda çykyş edip gördüm. Ene teatrda etmeler bolýanda. Hawa. Şeýdip şonu ýalgynsan men ýöne söz berdim ola eňime jaň taklanýar gidip atýarum. Düşündüm, yo, gepleşik, söýleýäs gepleşik. Haripa. Maňa degişli gepleşemde, ýene ýerde gepleşemde. Ne gepleşdi, ýöne mihmandan sonra ýani. O käbir mihmanlara jaň edýän ýerde bolýar, jaňlaşa, jaň edýän. Ýok, şu gepleşim alt barjysynyň sorawlary maňa bolýar diýdi. Şu sorawlar dowam edýär. Indi jaň edýän bir kişi kardeşlerine mihmanlara jaň etjek. Ýok, sen öz sorawlyny dowam etdiňem, öz sorawlyny dowam edýär.
Gonşan şo öz berýän soraglaň hemmeler üçin yeterli. Bolarmy? Hadiýan. Böyle, düşündüm böyle. Düşündüm onu näme? Oğlanlar mı telefonumu ayran. Indi yankı zamanında o kat verdiler Mustafa. Okarım. Katı eşondan daş makat. Halife. Sana sen özüňden belet. Sana sen özüňden has ýakyn. Sen özüňden gowtanaýan. Sana sen özüňden has belet. Sen özüň göterilip bilmejek ýerinde seni ýokary göterebilýän. Şeýle bir ýagdaýlar bolýar. Sen özüňi bagşlap bilmejek ýerinde seni bagşlap bilýän insanlar bar bolsa, olar enek bilen ataňdyr. Dostum dogruýuň makullar. Düşman kemçiliňe begener. Ýalňyşlaňy, günäleňi diňe eneň bilen ataň bagşlap biler. Eň ýakynlaň çağalaňam, hatda ýan ýollaşymam seni terk eden wagt bolar. Bu durmuşda. Emma diňe iki adam hemişelik sen ýakynyň barkalar. Olar eneň bilen ataňdyr. Ejeň bilen kakaň öwüt ünne geplenme haly. Köp gepleýän, artyk gepleýän, goýsana diýip dar horsalyk etme. Geplemek şolardan öwrenirsin. Ýa-da haýsy bir meselede özüň mamladyňy bilseňem, muny ene taňa hoşamaýlyk bilen düşündirmäge çalyş. Gahar gazap bilen, gödüklik bilen jogap berme. Olar muňa münasip däldir. Sen körpejekän, sen ýerginsiz beren soraglaňa ýadaman, ýaltanman soraglaňy jogapsyz goýmadyk. Eneň bilen ataňdyr. Wagt geçer, ýyl aýlanar, aýlar dolanar. Baş agyryp, ballar sydylap, kellesi ýastaga ýetenne olara gortgy bolmar sensin. Gecelerine ağırsy sebepli, sataşan kesel sebepli, cebir cepa verse, uğuklamağa may tapmasan, baş ucuna oturmalı olan halatın. Qaşık çıtayma, günah alarsın. Behbekken derdin, özüne değil, enataňa bolandyr. Olardan hiç zatın ıskanma. Bar baylygyň, dünýe malyň şoloňkydyr. Geýýänler senkiden gowy bolsun. Eýýänlerim senkiden gowy bolsun. Eň son ketip biljek zatyň. Öz kazanan, halal kazançykdan, halal arzygyndan ruhlarına sadaka ver. Amin. Halifap Suzat, ömrün uzak bolsun, görýärmi? Bah. Enata. Mihmanla hemmemiz için bolsun. Şu avradan, şu sastayanyadan çıkmakaňa belki ece barada, kaka barada temalardan bir okatını verilýän bu halife mümkinçilik berýär ýa. Böyle. Sebebi aktör halky rolu girmek üçin özüni pida edýär. Sen giden son garry öýmez.
galypdyr goğuryp eje. Öňkidej jüjeli palaw duranok boğuryp eje. Bayrı gıydım, gelgin ova durardyň çağırıp eje. Sen bolmaňsoň gursaçym jigleýär agyryp eje. Gözlerimden haray tapdım, sözlerimden haray tapdım. Wah! Edizlep ayança baktım. Gallımla ağunup eje. Ögütlerim ömre kökenli. Sözlerim sümmüm sökerdi. Diyerdin, bu yollar kötüldür. Din salyan säginip eje. Kalypda sırım sepen açman. Yaşap ýörün serden geçmen. Şana degen gara saçlym başlapdyr agyryp eje. Akbal hükmünü yürüdüm. Sinaglar kalypda yer edip. Yıllar tiz hem garaden geçip dur. Seyirağım eje. Artist ölünü sahna bağış edenine, sunata bağış edenine, tiyatra bağış edenine. Ne şeyler var ya. Ömründen kozan alipa. Sağım kavrulsun. Ayda dinleýärmiz, dogam ede dinleýärmiz, men saklamayın. Şu şahyryň durmuşa çıkıp giden gyzyň dilinden dört tane titrler var, şonu aýtaýyn. Başüstüne. Durmuşa çıkan soň gyzlar ýat bolýar. Edi dovam, seni küysep, yürek ot bolýar. Goýnunda ýatlara kän ýatlamam, jigimiň buşlugyny seçen ýerlerim, ejel günlerimiň geçen ýerleri. Buyra saçlam, girenini örümü, ullukan gıyılma kamaytıp durun özümü. Vah! Bağırım oykap, tamdırmadın közünü. Ene yavın suun, içen yerlerim. Ecel günlerimin, geçen yerleri. Meydanında ayağımın izi var. Şemalında yüreğimin sağı var. Duygaçımın o nediğimin yazı var. Köyüp yanıp, kete öçün yerlerim. Ecel günlerimin, geçen yerleri. Adamlarım yıllar yal geçip dur. Vah, yok didarlar, yüreğimi yakıp dur. Şükür, hosar gözler yollarıma bakıp dur. Gazıl kürtü atınıp, göçön yerlerim, käveli günlerimin, kavlalı günlerimin, geçen yerleri. Sağın favorsun. Birden giyin dünyam daralıyor. Ne? Sen beni kıssama ömür. Entek etçe koyacağım var. Sen beni kıssama ömür. Pikirler kervanını dartıp, aladalar bariyar artıp,
arzularımdan ömürdüm. Sen beni kıssama ömür. Arş nefesinden perman ver, milkim otluğumdan derman ver. Şemyali erep baryan men, sen beni kıssama ömür. Günler, gün bahdalya, arzu umutlam o dalya. Sen ne mutluyan zatın var? Sen beni kıssama ömür. Yalpıllap, yayınap gedeyin. Boylayın baktın gözörün. Körpeme borzum ödöyün. Sen beni kıssama ömür. Dünya bilen yok cedelim. Ya gazabından yederim. Bir gün. Duydansız giderim. Sen beni kıssama ömür. Bir gün. Duydansız gideyin. Sen beni kıssama ömür. Bah. Bibi oradır divan eser olmaz yanlış bana. Hava. Doğrudan Alayık. Türkmenistan halk yazısı Atamurat Atavayev'in maşhur. Etilöz. Bir goğunun alın. Aha. Adamda näme goğun var? Bah. Hakiki. Halım soran. Erte koyman. Adamda näme goğun var? Yaxşılığın oğut bellem. Gedip görse en çeyillap. Gedin bir kollap. Adamda näme goğun var? Yolla duşup yakın yada. Ke tansa. Basatıp geç. Ne tansa. Adamda näme goğun var? Geçip baryar ömür göçü. Muna boyun oli kıçı. Aman bolsa, sağlık bolsa daşı içi. Vah, adamda näme goğun var? Bah. Aslında var şu okumu dilen temanı her bir aktör aktrisa okap bilmedim kanya. Doğru değil mi? Katı doğru. Aslında şu zatları aktörlüm aktrisaların okumağını isteyen. Köpülüyoruz. Bediden başka hava kardeşlerim bilen böyle kardeşlerim okumalar değil la çok oka vermeli. Yönüş artist bilen umman aktörler okutmaya tesirli oluyor. Başka okuyanlar için abisine diktirleri zaten okuyan birinin dünya bu. Doğru edecek, yalan geçiriyen, gün geçiriyen. Bir aktrisa ya bir artist okuyan oturup dinleyen ne söyleyeyim. Doğrudur şu. Ömrü uzak olsun. İndi. Siz Aysultan Kovuzva. Başkalar için Aysultan Kovuzva 1991 yıl oldu. Doğru değil mi? Kovuzva familyası ne geçenlerde? Sonra hava. Doğru değil mi? Aysultan Kovuzva. Aysultan Kovuzva. Yönü Kovuzva başkalar tanıyor. Hava. Asnot arayanetinde Hasan Aysultan Kovuzva değildi. Yok manfurat ya bir ororgo yerine düşenne. Doğru değil mi? Hava. Men aydayım gorsa. Men aydayan esası monologlam bilen. Yani ena atak daqı monologlar, qoşqlar bilen men hat qoğutanalım maqam diyen. Kaç doğru. Şonun Aysultan Kovuzva gepleşge çağırıyaz. Yani Aysultan gepleşge çağırıyaz dip teatrın ölbaşçıları plan gepleşge varmalıyıp şeydip tanalım men kesiplen içine şovat berleyen kesiplen içine ullokan monolog kesiplen yoktu da olsan yani men
ene monologlar neme ene kesiplerini epesli men kesiplen bar men kinolarda da özüm bilen bolsa teatr sanatında da yöne şu yankı şu monolog meselesini özüm bir süyüp özüme bahs edip okap onu da şu ene bolup yaşal koşku yüreğimden tursa şoň içine girip bir düşünüp şoň bir okadım gelýär, okabam ýetiresim gelýär, öz düşünşümçe, öz garaýşymça. Şoň artist hökümine men şonu ýaşap okay nähil bolar gaşaýdy. Okaman gowurýarna bolsa. Doğru ne diýäňiz? Sebäbi ýer okaýaňyz. Sağ ol koy. Inni awa aýtotdaňyz halifa. Siz Türkmenistan Mahtumlar Naksalı Milli Drama Teatrı'na bir näçe ýyl 2002 adata 20 çyllap şol sahnadan düşmän gelýär. Onda da Kavriyadaydı men bir zat arkayn aýdyp biljek. Täwede teatrdan çykabym. Hem artistler, aktörler, haýsy kesip oýnany, näme spektakllar oýnany bilýärse. Sen şu tiyatrın zenan aktrisalarının halife aktrisalar diýen ýalňyş bar. Yük götüren azına pikir edip oturma arkada haltalar. Haltadan ağır navuzda tiyatrın spektakllar, näme bir spektaklar näme halife olýar. Awa sizin ogram çykylana wa. Näçe o aýlap bundan o çykdy, o aýaga çykýan. O restoran işe 3 aýlap içinde. Ondan soň taba gelýär. Taba gelen soň oýnap başlandan bilýän, ondan soň tomaşaça ýetiren meni şeýle berip başgaça oýnadýar. Indi. Siz şu tiyatrın ýan gaýtymýary halife aktrisasy bolar. Şey diýip alary. Başga da bardyr. Ýöne men öz pikirimde galýan, öz hadymdan gurulýar. Sağ ol. Şu wagtda oýnayan rollar, bir spektakl goýulsa, tozen näş götürmüş sessiz goýlanar. Onu men bilýär. Sağ ol. Sorda mani pajaam sonoklar ya bir näçe syýamkalardan çağırıp işleşýär, bir näçe kliplerde, gaýtgol filmlerde men artistler garaşmaly bolýar. Sen şu garaşlar aktrisalar biri. Netide wara garaşyp işlemeli bolýar. Meselem diýende. Haýtatdaňyz aýyn plansada näme rakada ona ýerden şon spektaklyn taýýarlagy men düşnükli. Ya aralyny köşk işläp bolanokda aktrisa ýa-da ýa. Bunu şoň birinji ýylda boş wagty saýlap ýenetler bolýar. Men näme diýjek bolýar? Şu wagty ýükler şu wagty size çekip barýar. Öz wazrasyňyzy çeker rahmetime göre halife hökümine mysal üçin ýene uralya, mollum uralya, mana diýär ya ýa uralya size ýüklenýär. Dogrymy? Dogry. Şu ýükler atyllysa bildirýär. Agramy. Ya has mögjalýarmy? Ben anyk jogap alman gowurýar. Men bilýän sen anyk dogry takyk jogap alman gowurýan bilýän bolsa men lezzet alýan. Men şonu özümi ýaşarýan ýalýan. Näçe sebäbi sahna men ömrüm. Sahna men çörek tapan halal oçogum. Şoň üçin näçe yüklenýän yüklenýär şu ezberlenýän özüm gaýtama taba gelýän, kämilleşýän. Biziň tek näçe halife bolsa 60 ýaşadagym bolsan, biziň tek bu biziň öňkü dawanlaryny gabardyp sahnada dawanlar gabaran halifalaryň ýerinden ýetmegimiz üçin kän çorba sowatmaly. O arada söz ýok. Ondan şoň üçin diňe kämilleşmeli. Men näçe kesip berilse şonça da özümi bagtly hasap edýän. Şonu men hemme zada da ýetişýän. Öýde çağılanmada, akdyklanmada gaýtam gowy. Men güýjalýan. Men möwjalýan. Hawa, sol. Şol gerek. Şo gatgowda bolsa. Gatgowda.
Men näçe soraw berdim. Hawa. Soraw berem sebebi hawa. Ýa-ki käbir adamlar menen halk bilen işleşýänler, halk bilen işleşýär. Televizyon ýaly. Toýlara, bayramlara, barýana birler söýüp getip berem bana adamlar soraw beretýär. Taýçyn siz bilen hem şonu ýaly bilalar, işler, aktörler bilen gurunda soraw berer, pikirde soraw berer. Onu man köpüle jadylýan adaýdaýym. Hawa. TikTok kanalyma ýene. Haçan diýin jalýan diýerler. Hawa diýenler. Sahara adam. Hawa. Soňky döwürler tugulmy berekella eden işleň üçin berekella gorsa men görýän. O diýenler saňa haçan gorsaň ýa bir o pleskde ýa bu pleskde de bol. Bol klipler tugulmy olaram bir döwre wap tüýs bir halkyň bir wawal meselelerinden wawal ýerlerinden tutup işleýän de berekella. Durmuşun esasdan galy. Indi men näme diýjek bolum hali bir sawalym tamam etdim. Onu ma sonra öwreten haçan ýetdi ýaly o. Ya mysal üçin bagdan açsam ta käwat TikTokda efir açsam ýene diýerdi. Men işsiz bolup açamak şony. Ya men işim görkezmek maksat bilen açamak şony. Operator montajı maksat aldı filo ulup gidip gider dan 6-7 saat işleyerse gözüm yağda ya şu adamı sadece şeyle seyredip dursan şu yağda diye onun insan başka da demediyor onun şu kat yıkkın edersen şu da yıkkın edersen giyeceğin şey edersen bir o da tehdir ediyor bir o da tehdir ediyor onun şu hatların ayrıca bu hatların ayrıca şeyle seyretmeli oluyor şun için men aydiyanladım siz indi ýa-ki diýişimler go ýüküni Nawruzsyň çekýär aktrisa ýaş aktrisalar bar gyýlar gelýär şolar başga sorak gelýär Gelýärler. Şeýlemi? Şu wagt biziň teatrymyzda ýaş aktrisalar bar. 3-4 sany täze işanlanlar bar bir ýyl bäri. Şolaryň içinde 3 tanesi, adamın 3 tanesi her çıkışacak rolünü, çıkışacak keşfine maslahatlaşıyorlar. Atlanıp bilecek mi? Atlanıp bilecek vaksa familyası. Adın aydayım yani yok ne bu? Cahan. Ha Cahan, aha. Cahan. Bedeliniz tutuyor, bizden bir küçük olmalı. O Cahan. Nur Gödel. Nur Gödel. Ha. Ondan neme? Bunca çoğumu var haçandan var işlep yor bize. Aktrisamız bol şol barabar. Ştay nehilen aleyna aytpan yenzedik oraya da. Kovda şa. Oraya da. Ondan oğlan çıklamıdan var. Bizim talantlı zekinli oğlanlarımız var. Tuğulama yan yakınına kurbanadar edildik. Halk köpçülüğünü hötürlödük. Şu spektakılla dövran sarif. O aktör. Ova. Zekin aktör. O var yani. Ova. Ondan yafelli poçi kufar. Tanrısı diyor oğlum. Neme aktör. Ova tuğulama onun dayan stipiyene var. Yas. Oğlanlar var. Ondan täze gelen oğlanlar mumat bayramda. O da Didar Poğuz, oğlum tuğulama yaşlayan dövran yani. Didar Poğuz'a fava. Navruz'dan çekken oğlanlar da berekenler. O aktörler ikide. Tuğulama o şolaram. Tuğulamanın tiyatrın önüne koyulup oturan şu an spektakıllarda yükün çekken oğlan gıydılar şolar. Zaşırımız aytsan bolur mu? Aytsan. Men Didar bilen dövran ikitine. Üniversite Angrik okla Murat Aradov bilen döwlet berdi forya. Döwlet bilen Murat ikisi o ýaş aktör ikisi satira oynardylar. O zaten spektakller aynalar batyryn bir topa spektakller ikisi kılamlar oynayatda pastayanne. Şu masada çıkış etse şu döwlet bilen neme Murat. Masaň içinde de özlerini görkezbilýärdiler. Görkezbilýärdiler. Talant oğlan. Indi men şu wagt olar tuğulama belli bir ýaşy özgürke hali fark derece yetten olanlar ikiden tuğulama. Indi men şu Didar bilen dövran tarih şolan ornuna goýýar. Mesela sen dövran Sarif Didar Poğuz ikinlerde gatı minnetdarlygyny bildirýär. O aktörler işleýän olanlar jygyrar sanat sawardyr. Teatr barada
başga bir näme täzelikler bar. Özüňiz pikirine gelecekde ýa-ni için halifa şagirdler bilen näme etsem boýkamyz bar. Şu teatrlarda edilşýär, bizim teatrymyzda bir näme ýykyn edilýär, klassika. Onsan şuat bizim teatr ýolbaşçymyz Murat Aradov, Öwet Gelenow, Türkmenistanyň halk artisti Öwet Gelenow bir spektakl tapşyrdy. Gogol'un öýlenmek sınıfı. Şol spektaklny tapşyrdy da sen şunu alıp çykdy ki öz adamdan boyun towlady. Maňa kyn barynny bir ýaşdan soň diýdiýene. Ýaş oglan gyzlar jemläp Olan içinde menem var men şu tayda Fyokla Ivanna keşfinden anılar mı? Sonra benim sonra nice polotiyordum. Sağ için keşfinden anılar. Şu suat şoňa başlandy. Ondan sonra konsertler, kompozisiýalar töweleme. Ýaşlar teatrdan gaýdan oklar. Gowdaşar. Gowda. Bir de şu teatrın içinde ýa-ni gyýrlar bilen bägul bar. Barymyz şu taýda bir ertine öýlen saat 4-de ýa 5-e gelmeliyse galýar teatrda. Biz çykyp bilemdik. Bir zat bellek geçer şu taýda Maltumly sal drama teatry soňky döwürler gowtadyklary edýär. Awana arada Maltumly spektaklam Qur'an'a ediyor arada koyan spektakıllardan ikisini mekan ödeyden yaşlaştı. Tuğleme Maltumlar spektakıllar Qur'an'a ediyor derecelerini değişti koyan spektakıllar yönü kıyınsak da hiç sinemen görüp bilem oqşam. Yerim degen o doğru mayden. O gördüm zaten gelirler Qur'an odan abjekkan. Tuğleme yaşlaştırma. O gelecek bara olan jigimiz mekanjuma başladı. Mekan meni raktan yartan yani onu daşarıldı oku gidenleri tanıyan uzak davranı. Tuğleme işçice oğlum gelecek bara olan mekanjam Braçişka üstünlükler ardı oldu. Fırsat spektaklam şoğlu çıktı onunla mağaziyetinin keşfinden anne. Ondan Qurban Nazar edip akına koyulan spektaklla men yoktum sonra keşfim yoktu orin. Bir gün geldi de neme deydi. Sen neydi Aysultan'ın nece deydi. Sen neydi şu tankitçiler var da Qurban Nazar edip bir qatar edilip depetinden berilen şahir da. Bilýän. Şonu deydi barsın bir yana hemmeti yamanna batyrlar. Olin neydi bir denan maşgala beýtmeňe o beýledele. Näme üçin muny beýdiýäňiz? Şo denan maşgala sen bolsana deydi. Saňa men neydi şonu tapşyrýan neydi? Sen şo Qurban Nazaryň ýeketek arkadan alyp çykyş edýän denan ene bolýan deydi. Menem onu görkezdim näme şey diýdim, mama diýdi özü bir kıtantı aýtdy menem. Şo hemmetine bular nem ogurluk bundan bir goşgy bolmy, türkmene gelşek zatmy diýip gyýgyryp çykyp gidýärler da 4 saniýe. Qurban Nazar Döwran Sarif oýnaýarda, Töwrawna da dostlary Kerim Qurban Nepezow ýene de bir kıtan şahirler dur bol boyunny aşakdalyp şol mikrofonyny goşukkan gyýyrlaryň saçyna gül bolup örilsem diýen goşgutsa şonsuny aýdyp bolýar ýamannap munyňdan goş şeýdi çykyp gidýärler ol menem olar saklajak bolýanlar duruň beýtmäňe munyň ýaş oglanyň zekinini paltyrmak bolýar ahyr duruň ahyry diýip gyýgyrýan ol men diňleýän oklar gidýärler ol men Qurban Nazarsan sen gynanma oglum. Sen üýt goşuk zekinli şahir. Sen şagyrlaňam üýt goşuk. Sen şagyrlaň geljek neslimede nusga bolar, mektep bolar. Sen başyň aşak salmaly ogul dälsen, sen başyň gallar, ruhun belent tut. Qurban Nazarsan, sen türkmeniň beýik şahiri bolarsyň diýip. Özüme menem mundan bir köprek sözlere bokurdagymda bolup şo şagany Qurban Nazary neme diýen bir üýtşerýän şo sözler bilen çykyp barýan bolan şowat Qurban Nazaryň premierasyna gelen şoň hosarlary törtde eller güllü zatly. Sen beýik türkmeniň beýik şahiri bolarsyň. Sen adyň dillere detsan bolar oglum diýen bol. Eýümden gül çykaryp berdiler. Men çykyp gitmeli zaldan şowat. Şo watsaýdym gül çykaryp berip Duýgulananlar da hawa şeýdip şo pursatlar gaýrlary sağlar bardy da ýazgym bolunda. Gül bardy da. Ağlap gördüler.
Qo'ys ne iş gidip dur Kaçanı teatrda diye çağırır da bizim bir vakt tap görür. Elim degen o. Bolyan şu kadar ne kepten de koymak netler var. Kur'an'da görürdüm böyle maktumunu görüp bilmedim. Görayda onsa. Maktumuna bir kere muradım aytdı o spektakl var gel gördüm diye sağırdım. Ben diyecek kalan tuğlum ömüm ne maktumunu sal drama tiyatroda ömüm eserler bir näçe eserler gidip oturuyor son doğru teatrlar keyin geriye. Qo'y begenyan tebabi hemme kalle gelem halifalar dosyalar. Şoň üçin ähli maktum teatrnyň dörüjlük toparyny köp sawwadyny aýdýan Murat Muradowyň ýol başçylygynda töwelime ýaşdakylar işlerimiz Mekan Jumabaýew gowdatlar edip borza garaşýar gowdatlama. Ne halifa bir mümkin orada teatr barada bir türden eserim var. Goşgy. Ha men käbir böyle jonyň dinläp gördüm, ýani dolgyny aýtyp berseňiz. Onu şondan tamam söyledim. Gowardy ular bilen sen de senem yerlik bolar mutanýan. Bar onsa. Akbalyna seni saýlan insanlaň täliňe bir bölejik paý sahnam. Ýaşyny ýamany öz saýgarar. Pälineti dürüstlere taý sahnam. Sahna söýüp ihlas eden artista jomarsyň sen, sahysyň sen, beýiksin. Gursogu gussoly aladaly kişiň ýürejigine melhemsiň sen, feýiksin. Alyň aly meýdany sen goýnunda. Zehin bolsa atýan onu oýnunda. Äwip, säwip, ikiligi daýsan bolýan. Bagşlamaz. Saklamaz öz goýnuny. Şu derece arnamyza baý sahnam. Seni tapdym halal çörek duýdumy. Mukaddes aýaňda etdim diýdimi. Kesfime dartdyň sen ogul gyýdymy. Ömür örküm halal oçok. Jaý sahnam. Jan berip Türkmeniň şahsiýetlerini, hanlaryny, beglerini, asylzadalaryny, mahtumul dürsaçyar ýaqiniýatlaryny, bugün watan waspyn dünýä ýaý sahnam. Arkadagly gahrman, serdarmyz arkaňda, bayram toy sahnam. Qowsa qowtama. O dine aktörlüğün kalbine çıkacak dediler. Doğru değil mi? Inni halifa yine gepleşigimiz näme? Netibeden soňlap barýar. Yine gepleşigi bugün geçinen ýolum käde sanyny ýürüýte ýaqyn ýol kampaniýamyzyň studiýasyny ýazyp atýar. Yine ýaqyn ýollar islenlik gerek haritlaryny sargap bilýäňiz. Halifa o sözüň soňunda aýdasyň gelýän ady aýdyp bilen öz mustaqlaryny umuma. İlk bilene qowunç çygym bir hormat edip, fiýlap, hormatlap ýaqyn ýol kampaniýaňa şoň täze işe başlan oçoňda dörüjlük gepleşigine çagyranyň üçin minnetdar. Sağ ol. Fiýle hormat edip, oglançyklar Qowunç Allah'na zap toparym bu. Qowunç Allah'na zap toparyň bilen diňe üstünlükler awray hemraň bolsun. Bolsun. Doğru. Gal bersede bizi ýagty ertirler alyp barýan, özleriniň parasatly atyl siýasatlary bilen, arasda ýollary bilen ýagty ertire, ýagty geljek alyp barýan. Mehriman hem gahrman arkada gahrman serdarmyň bilen başlar aman bolsun, janlary sag bolsun. Alyp barýan şu ähmetli, halk behwetli işlerine dediňe rawanylyk ýaran bolmagy tüýsürümden arzu edýän, sen dörüjlük toparyňda ýene bir gedek ak ýol arzu edýän Allam işleňiňe rawanylyga ýar bolsun, janyňyz sag bolsun, ýurtymyz parahat bolsun, asmanymyz dur bolsun. Her bir maşgalada agdybirlik bolsun goňşan. Esasy mehriban käbeler, kıblalar, ene talanmadan janlar sag bolup, şolar hiç ağlamasınlar. Şolar ağlaýan da göz ýaşlar
göreşlerinden damayana dediğine begençten bolsun. Amin. Anjıtmalın käbeleri, anjıtma mukaddesligi, hatan üçün ýaşarmasyn nurdan dolu diýteleri, perdentler, käbeleri anjıtma. Sağolun. Sen ne vurdun? Göreceğim, vurdun, öýeceğim, agat görsün, katminetta. Sağolun, sunut aleminde, umman sunut arenasında, tiyatro sunutunu, kino sunutunu, ulu sunutlar ardı ve diyat nekip bolsa, halife gelecekte işlese, kovmak katlamaz var, nekip bolsa. Ulu gaysi olun filmlerde de nekip bolsa, men film bolmaňy isteýän, ýa-da ýol goýýan eserimde. Çağaçıklan zahan tavrın, Türkçe kavlen, Türkçe ustular, sağlan, karavat çağaçıklan bir vaktina koyup gelmeğini, arada diyat, arkadağı dövrümüzü, arkadağı serdarı dövrümüzü, hurmatly prezidentimiz Şahat Bayna münasip bolmagy, dogamatly münasip bolmagy arada diyat, sizlere men sizi tanıyan, siz sahna akrokdan yapışýan aktrisalarym halifalarym biri, ömrü uzak bolsun. Köp sağ bolsun, minnettar. Köp sağ bolsun, janyň sağ bolsun, işleňem rawat bolsun. Sağolun. Demek ki vatandaşlar, Yedi Diller'de YouTube kanalımın Agdiver dinleyicileri, bu netibeden geçilen yol gitmeşiminin täze sany, Ussat Halifamız, Türkmenistan'ın at kadanın artisti, Aysoltan Kovusova bilen eden ýazgymyz şulardan ibaret mehribanlar. Sözümiň soňunda ýene bir gezek Ussat Halifamyz Aysoltan Kovusova köp sag bolsun aýdýan şeýlede ýakyn ýol kampanýamyzda köp sag bolsun aýdýar. Allah'ım sanlar sag bolsun, himmetini tutýan tutumly işler rawat zatyn öz toparym buwunç Allah nazar toparyna maksat awdyýyň ýolbaşçylygynda köp sag bolsun aýdýar. Ýigitleri de janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Elbetde şular ýaly ogadan dünýäni şahriýetli dünýäni bize sowgat eden, bagş eden edil arkadağımda, gahryman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý olaň tutumly işler mundan beýle rawaşlyklar eslesin. Allah'ım yurdumuz össün, özgörsün, bagçar durmuşda ýaşaryň. Şular ýaly ogadan gepleşlerim dine men YouTube kanalında däl ähli dörjül kardeşlerimiň kanalynda da täzelikler ilmidamy bolup dursun mehribanlar. Siz bizden daşlaşmaň, bilen sizden daşda däl. Men sizi gowurýan, sizden meni ýigrenme.